Attar kim? 6. asrın sonlarına Attar deyip biri İran'ın Neşabur şehrinde yaşayamış. Hem bir filsuf hem bir arif. Arif kim? Mahtumulişan yanak, Mevlana yanak bir adamlı ki qoşğu bilen, dilleri bilen, sözleri bilen, hareketleri bilen içki dünyanı çözüpdirler. Nedir şu Allah'ın birligi? Näme bir kural var, bir kanun var, bir düzüm var şu dünyada. Şolara gitjek bolsak her sinde bir adım var deyip bir zatlara düşünüpdirler. Eger şolan geplerini anlasak şolara bize bir yol var, bir çılgıla var. Attarın bir sözü var diye Fars dilinde topay berah derneho hiç mepors. Xod rah begu ya da çun bayat raft. Näme diye? Sen ayağını yolda koy diye. Yolunu başla, sonunu qayğıdıp sonunu sorap durma diye. Topay berah derneho hiç mepors. Sonu barada sorma, sonka ardımdan qayğıt etme diye. Sen birinci ardımını al diye. Xod rah begu ya da çun bayat raft diye. Yolda yol sana diyerler diye. Diyer sana diye. Nähili nira gitmelidigin diye. Attarın yine bir sözlerinden, düşüncelerinden bir bilim var. Näme diye? Haf şehri eşq diye. Işqın diye 7 şehri diye. Ya şu 7 ardım. Näme diye? Birincisi talep diye. Sen islemeli diye. Sen yürekten bir daha da asıkça bilyen nämeni isleyen ve şunu isleyen. Son näme diye? Sen aşık bolyan diye. Sen şu yolunla, küyüңle mudam şu, her yere gidiyen küyüңle şu isleyen zadın aylanıp dur diye. Üçüncüsü näme? Şenaht geliyor. Sen şu yolda bir dağlar düşünüyorsun ki bir kural var, bir düzüm var, bir kanun var, bir Hudaý var. Sen aşık bolsaň tany bilýän diye, ışık bilen şenahty etýän diye. Sen ilkisinden onu isledin bir daha yürekten diye. Son aşık ýanyk ýüzüne düşdün gittin diye, mecnun ýanyk diye. Son ne şu yolda tanyýan diye, ma'rifet diye. Sonka ardım näme? Istigna diye. Sen biri bilen kän gezip dursaň, şoňa meňdeňli ýollaşyňa geden dosyňa meňdeňli. Sen bu kadar sen o enerjiyi ödüňe baglap durýan, şu düşünje ýetip durýan, ışığa garşy, gerçek ışığa garşy gidip durýan diye ýuwaş-ýuwaş dosyňa meňdep durýan. Istigna etýän diye. Istigna diýmek näme diýmek arap diline? Gereksiz, geregi ýok diye. Gani diye, barly diye. Sen ne şu derejeye yeteňden soň diye istigna etýän diye. Adamlardan bir ýerde gereksiz bolýan. Adamlar bilmeýärler, amma seniň ýolundy Allah'ın eli bolup bilýärler. Ittifakla, haýwanlym, her zat, ýagyşam, her zat seniň ugruňa gelýär diye. Sen gani bolýan diye. We derany wagtke seni özüňi gani bilýän, birji zata, birji wüjuda, birji barlyga özüňi niýazmand bilýän diye. Aýny bir tolkun ýanyk, mowj ýanyk, derýaň içinde mowj däl, su. Batlanyp dan tolkun bolýar, mowj bolýar da. Biz de şu özümiz bilek ki sen hiçmişiň. Sen deripsen bir bölüm, birji damzamışyň derýadan niýe. Ondan soň näme gelýär? Tawhid gelýär. Sen bilýän ki hiç zada men gerem ýok. Bir Allah diýen, her zat şonuň üstünden bolýar diýen. Tawhid diýe. Tawhidden soň näme gelýär? Heyret gelýär. Sen ýani heyran galýan munyň bolup batyşyna diýe. Ýani ýoluň dogrulanşyna, gidişine, onuň barlygyna, mucizelerine. Onzur ilal ahadiyya fathuş ilal abadiyya diýe. Sen fakat onun bir yekeligine, edip barışını diye, düzüp barışını diye, işlerin yola salıp barışını diye, senin düşünmeyen zadyňa düşünüp şonu dogurlap barışını bir seret diye, ölýänçän hayran galaryň diye. Onzur ilal ahadiyya fathuş ilal abadiyya. Ondan soň näme gelýär? Fena gelýär. Fena bu manada däl ki sen özüňi gysda hiç zat ýeme içmeden öl diye, özüre däl diye. Näme diye? Fena ýani bu diye, şu taýda men şu wagt şu taýda. Näçe tane agas bar şu taýda. Daşymyza bir haýat çeksem, biz şunun içi bolýak. Amma fena näme diye? Şu haýaty boz diye. Şu diwarlary aýry diye, jengel bilen birik diye, beýlik agasla bilenem diye. Şu tenini beden bide bir şu diwar ýanakda çekilipdir. Amma bir bozulan soň görýän ki sen ýok, bu dämişiň.